Agam! Ho ho inim gel gel bärde. Salowmalikim. Waleýkim salam. Gowy Ýa gowy daş. TikTokda jaň eden aýagym. Hä hawa hawa gel Şu gel gaýynatam awala taýynladym. barýa diýdim-ä. Hawa hawa. Tutulypdyr arabala. Aý nätdiň a? Gaýynenem tutupdyr aýny men bolmasa gidemok diýip dur diýýär şol. Ýaňy ol gaýynatama komplekt şul öýdýän-ä. Hawa hawa şu taýynla Ha, diýýän. Halady protensasy. Bulaga günden goraýan krem. Hawa hawa güneş krem. Edil şular ýaly şeýdip gaýynenem üçinem taýynlap beräý-dä. A boldy boldy bolýa indi. Güneş krem goýaýynmy inim gaýyneneňe-de. Ýok diýme ýansyn agam şonda. Bol neme wiý gaýynatam Aýmeleksiz gitjek gelýä ol näme şol? Hä sabyn diýendir. Hä hä şunsyz baýna iýip bilemok diýip. Gowy zatmy ýagam? Hawa hawa. Bolla. Indi munam goýduň. Indi am opş näçe manat boldy? Serediniň bir seň taýynla diýen zatlaňa şol skidka baha, türküň bahasy bilen deň baha. Opş hemmesi 960 manat diýdik. Hawa. E, gaýyneneňe taýynlan zatlarymyz hem bile bir gul platinsa komplekt platinsa i halady 650 manat. Aha. 960 manat goşýasam 650 manat. 1610 manat. Gaýyneneň üçin ýene 10 manat skidka 1600 manat saňa. Bol sag bol agam taňryýalkasyn. Hawa nesip etsin. Hawa sag bol şeýdi. Ýene bir pullansak zat etsek öz ejem kakamyň ugrasyn inşallah. Hawa hawa arkaýyn iberme. Şu öýdäki hormatym bullaý şondan. Sag bol. Toýuňa ýarasyn nesip etsin.